Dostlar salam. C++'dan kodlama dersimizin 4-ünsüne hoş geldiniz. Bugünkü videoda C'nin statement'ını öğrenirken C'nin statement'ı näme işleri yerine getirýär, nerede ullanýar, şu zatlar hakyndaky koordinatları öğrenýär. İlkinji bilen C'nin statement'ı näme diýen sorawyla başlamakçy. Yani C'nin statement bolanna, yani programma C'nin statement'ı arkaly gara reňkdäki penjerede ulanjydan bir baka ýetirýär. Sonra ulanjy bir baka ýazýar, yani ulanjy bolanna biz bolýar. Yani ulanjy bir baka ýazýar, istenen bakany ýazýar we program ol bakany bir ýerde saklap galýar. İlk bilen gara reňkdäki penjeredäki ulanjydan soralýan bakanyň haýsy ütgen ullukdadygyny biz kodlama arkaly bildirmeli. Yani biz kodlama arkaly gara reňkdäki ekrandaky, yani ulanjydan islenýän bakanyň haýsy ütgen ullukdadygyny biz ilkinji bilen programa bildirýäris. Yani has düşünük bolar ýaly kodlama arkaly dowam edelim. Şu ýerde ünsüňiz çeken zat bolup biler. Şu ýerde temaň adyny ýazdım. Ýöne şu ýerde temaň adyny ýazyp dowam edip bilen, yani programa hiç bir päsgeli ýok. Sebäbi şu ýerde iki sany belgi goýdum. Şu iki sany belgiden soň şu iki sany belgi, yani aýratyn belgileri başlaýar. Şu iki sany belgiden soň soňky ýalan zadyny, yani soňky ýalan setringde şu iki sany belgiden soňky ýalan zadyny programa görmezlikden gelýär. Yani hiç ýer okan okçulatlary, şoň üçin ýazdım. Aşakda dowam edelim. Yani geçen tapakda aýdyp berişim ýaly, geçen tapakda 3 tane ütgen uluklar hakynda görüň edipdik. Yani integer, float we string atly ütgen uluklar hakynda görüň edipdik. We şol gara reňkdäki penjerede ýazdyrjak bolýan, yani bizden islenýän bakanyň haýsy ütgen ulukdadygyny birinji bilen programa özünde tanatýar. Yani şu ýerde integer diýerler san 1 diýip ýazaly. Görüşmek ýaly we şu ýerde ilkinji bilen cout ýazaýyn. Cout olsa iki sany kiçidir belgisi belýärdi. Sonra bolsa şu ýerde cin ýazaýyn we iki sany uldur belgisi bilen ýazalýar cin ýazylanlar. Şu ýerde cout bilen cin'in ara tapawyny birlikde saýdyp geçmek isleýär. Şu ýerde cout bilen başlaýyn. Coutda meselem C diýmek C++'ın ilkinji harpy, yani C harpynyň gelen. Soň C'den soň gelen out bolsa, yani informasiýany daşyna bermek diýen manyny anlatýar. Şu ýerde C'in hakynda aýtmak islemdi. Yani C bolanna C++'ın ilkinji harpy, in bolanna daşardan informasiýany içine alýar diýmek manyny berýär. Edil şu C++ programasyna ilkinji bilen cout bolalım we şu ýerde san 1, şu ýerde bir ýazaýyn we indi özüm, yani şunu ýazmak arkaly biz programa näme diýjek bolduk, şonu birazjyk aýtyp bermekçi. Yani şunu ýazmak arkaly bir programa aýtýar, yani ulanjydan bir baka isledýär, yani C'in arkaly ulanjydan bir baka isledýär. We şol girden bakany integer diýip tanadan san 1 atly ütgen ullugymyza ýazdylar. Yani şu ýerde integer diýip tanadan san 1 atly ütgen ullugymyza ýazdyrdylar. Şu ýerde görüşmek ýaly integer diýip bir san 1 diýip integer görnüşindäki ütgen ullukda san 1 diýip bir ütgen ullugy tanatdyk C++ programasyny. Aşaky ýerde C'in arkaly, yani ulanjydan bir san isleýär, we şu sanyň integer görnüşindäki ütgen ullukda bolmagyny isleýär. Görüşmek ýaly. Ýöne şu ýerde ütgen ullugymyzy kökmany suratda biz C++ programasyna tanatýar. Aşaky ýere geçelim we işledik görelim. Şu ýerde cout arkaly statement'y başlatýar we iki sany kiçidir belgisi bilen dowam etýär. Goşadyrnaň içinde birden sanyny biz iki nokta oýas we şu ýerde san 1 diýip ýazsak. Sizin pikirinizçe şu ýalan koduma dogry bolarmy? Meniň pikirimçe ýalan kodum dogry bolmaz. Sebäbi şu ýerde görüşmek ýaly iki sany ütgen ullugy bir setirde arasyna hesap goýman ýazdım. Yani şu ýerde iki sany goşadyrnaň içindäki ýalan zadymy, yani bir karakter bilen şu ýerdäki san 1'iň formaly hiç deňdäl, yani san 1 bärde, yani integer diýip tanadan, yani integer görnüşindäki diýip tanadan ütgen ullugyma san 1 diýip at berdim. Şoň üçin şu san 1'in ýa-da integer görnüşindäki ütgen ulluk görüp dowam etýär. Bir girden sanymyz diýip goşadyrnaň içindäki ýalan san bolsa bir karakter, yani hiç tanadylmadyk bir zat diýip dowam etýär. Şoň üçin ikisiniň arasyndaky, yani ikisiniň arasy tapawutlygyny bildirmek üçin şu ýerde cout bolan üçin iki sany
kiçidir belgisini goýýar we şeýlerek dowam etýär. Şu ýerde san 1-ni ýerine de 2 san kiçidir belgisini goýup endline diýip setir götürdüler. Şu ýerde görüşüňiz ýaly sinip isleýän bahasyny tanatdym. Ýalňyşlygymyz ýok, ýal görünýär. Ýagny ilkinji bilen Ctrl S arkaly save etýär, ýagny programmanyň içine ýerleşdirýär. İkinji F9 arkaly compile etýär. Üçüncü bolsa F10 arkaly isletýär. Görüşüňiz ýaly ýan sönüp duran bir çyzyk bar. Şu çyzyk bizden ýagny ulanyjdan bir san etse, ýagny 12 diýip ýaly. Ýerden sanyňyz 12 diýip görüşüňiz ýaly çykardy şu ýere. Indi has bir ýetgeç berek bulatlar barlap görelim. Şu ýerde täzeden bir integer görünüşini ýetgen uluk bilen san 2 we san 3 diýip ýetgen uluklary tanadaýyn. Bu aşakda sin arkaly hertzini ýazaýyn. Şu ýerde hertzini isleýin, ýagny ulanyjdan. Birinji sin arkaly san 2-ni isleýär ulanyjdan, ikinji sin arkaly san 3 isleýär. Ýani şu ýerde ýene bir aýdyp geçmek isleýär. Häzir şu programmany F9 arkaly compile etsek, ýagny ýalňyşlyk görkezmez. Ýöne biz şular ýar bir adam etse bolar. Ýagny her ýetgen ulugy aýratyn bir sin bilen ýazyp oturmaz, şoňa ýedi bilen dowam etsen bolar. Ýagny ýende 2 sany uludur belgisini goýar, arkasyna san 3 diýip ýazýar. Ýagny şu bir ýetgen uluklary bir sinne tanatýar. Görüşüňiz ýaly F9 arkaly compile etýär. Görüşüňiz ýaly ýalňyşlyk görkezden ok F10 arkaly isletýär. Ýöne şu ýerde Cout arkaly aşakdan radyny ýazdyraly. Meselem cout diýeli. Sizin girden sanyňyzy diýip gene kotoýalyň. Şu ýerde ýedi bilen dowam etsen bolar, ýöne hat düşnükli bolar ýaly. Şu san 2 bilen san 3-ü aýratyn bir coutda tanadaýyn. Nokotlar arkaly aşakdan dowam etýän. Täzeden cout diýip ýazýan, 2 sany kiçidir belgisini ýazýan. Indi san 2, san 3 diýip ýazarsam siziň pikirinçe dogry bolarmy? Meniň pikirimçe dogry bolmaz. Näme üçin dogry bolmaz? Ýani şu wagt keläňizde bir pikir bolup biler. Ýani san 2, san 3, ikisem bir şo bir ýetgen uluklarda tanatdyň ýokarda. Ýani ikisiniň kän bir tapawy ýok. Şo bir ýetgen uluklarda ikisem diýip soramy bolup biler. Hawa bilen ikisem integer görünüşindäki şo bir ýetgen uluklarda ýerleşdirdim. Şu ýerde ýöne bilen hersi aýratyn bir ýetgen uluk, ýani hersin aýratyn bir ýetgen uluk diýip tanatdym. San 2 bir öz başyna aýratyn ýetgen uluk, san 3 bir öz başyna aýratyn ýetgen uluk. Şoň üçin şularyň arasynda ýani tapawadyny bildirýän, ýani arasynyň tapawadyny aýtýan 2 sany ýende kiçidir belgisini goýýar. Görüşüňiz ýaly. Ýöne şu ýalan kodlamamyzdan birazjyk ýani gara reňkteki ekrana çykarar aslında kod. Hiç compile eder, hiç ýalňyşlyk. Ýöne kodlamamyzy birazjyk ütgeç berätdik, ýani birazjyk düşnükli berätdik. Şu ýerde kodlamamyzy niýet düşnükli häzir F9 arkaly compile edip F10 arkaly isledimizde niýetiň düşnükliligini has ýeňi şu taýda görürüz. F9 arkaly compile etýär. Görüşüňizler hiç ýalňyşlyk ýok. F10 arkaly isletýär. İlkinji bilen şu ýerde soraýan bahasy ekranyň şu kysmyndaky ýazan kodlamamyzdaky bahany soraýar. Meselem 12 diýip geçelim, onu birden sanyňyz 12 diýdi. We aşakdaky ýazan kodlamamyz üçin bir san girdik, 3 diýär. Ýara birinji san ýazamyzdan soň space arkaly bir boşluk goýap we 4 diýip ikinji san ýazýar. Meselem 4 bolmasa 8 diýip ýazap, ýa bolmasa enter arkaly ikinji sana geçýär. Görüşüňiz ýaly. Sizin girden 2 sanyňyz 38 diýdi. Näme 38 diýdi? Sebäbi şu ýerde ýankama için ýaly bileşik bir kodlar ýazdym. Sebäbi şu ýaldan soň getiren 2 sany ýetgen uluklaryň arasynda hiç ýer goýar ýaly, hiç bir kodlama ýapmadym. Şoň üçin täzeden bir kodlama ýazýar. Ýani ol boşluk ýer goýmagyň 2 sany usuly bar. Ýani men bilen 2 sany usulum bar. Şoň üçin şu ýerden ýene 2 sany kiçidir belgisini goýýar we goşadyrdan atýar şu ýerde. Yani birinji ýolumyz aşul. Yani bu ýol aslında ýürüýte şoň üçin däl ýöne. Şoň üçin bolan biler. Yani şo burada tolya. Yani şu ýerde saat 2 diýdik. Yani şu ýerde
karakter yazmak için 2 tane goşadırına açtık ve karakterin içinde boş bir dine space bastım. Hiç bir tane yazmadım. Hiç bir harf yazmadım. F9 compile etsek, F10 arkalı işletsek, mesela 12 diysek, 3 diysek, 4 diysek görüşünüz ýaly şu ýerde şuýardaki goşadyrlaryň arasyndaky goýan boşlugyny sebäpli 3 bilen 4'ün arasynda boşluk goýdy. Has goýular ýaly şu ýerde we diýip ýaly. We diýip ýaly F9 arkaly compile etýär. Şu ýerde birazcık ýene ýer goýuly. F10 arkaly işletýär. Görüşüňiz ýaly. Şöyle täzeden compile etýär. F9 arkaly compile etýär. F10 arkaly işletýär. Görüşüňiz ýaly. Sizin girden sanyňyz 2 diýdi, ýani şu ýerde goşadyrlaryň içinde we diýip ýazdym, sonra ol 8 sany ýazdy, ýani 34 diýip ýazdy. Indi gaýtmak zadym, üýtgen urluklaryň string görnüşinde bir üýtgen urluk girdip, ýani harflar arkaly olonjydan harflary islemegini görelim. Şu ýerde aşakda täzeden bir ýani üýtgen urlugyň string görnüşini ýazaly. String görnüşini A diýip tanadalyň. Aşakda bolsa sin ýeliň ýende 2 tane uldur belgisi. A tanadalyň nokta otur arkaly sin tamamlalyň. Soňra aşakda cout diýip ýazalyň. Cout soňra 2 tane kisir belgisi. Şu ýerde diýelim. Sizin ýazan hatyňyz 2 tane nokot, yani 2 nokot. Şu ýerde ýende 2 tane kiçidir belgisi. Yani şu ýerdäki string diýip tanadan üýtgen urlugyny şu ýerde ýetne ýazýan we endline arkaly filtre tamamlatýan. Görüşüňiz ýaly F9 arkaly compile etýän, F10 arkaly işletýän. Şu ýerde ilkinji bilen etme wadymy şu birinji kodlamamyz barlaýar, ýani dowamly gaýtýar sebäbi bular hem işläp dur, şo bir wagtyň özünde 12 diýelim, 4 diýelim, 5 diýelim. Şu ýerde bir aýtmak ýadan çykarypdyr. Has goýular ýaly şu ýerde endline diýip täze bir setre geçmesem, bul aşakda kodlamany şoň ýerinden dowam edip gitýär. Ýani şoň ýerinden dowam edip gitýär. Şoň üçin 2 tane ýende kiçidir belgisi bilen endline arkaly filtre soňlatýan we aşakda string kodu täze bir setreden başlar ýaly. F9 arkaly compile etýän, F10 arkaly işletýän, görüşüňiz ýaly. Onu diýmän has üýtgeşire 45 diýen, girden sanyňyz 45, 89 diýen, aşagam 45 diýen, sizin girden 2 tane sanyňyz 89 we 45 idi. Indi men şu ýany print duran çyzyň ýetenleri, edil ýetenleri ne şu taýip etdi, görüşüňiz ýaly. Sin ve 2 tane uldur belgisi A. Ne şu titre ýetdi edil şu wagt. Biz olsa ýazalyň şu ýerde. Gomy diýip ýazalyň. Gomy. Sonra belgisi aşakda titre çykarsak, görüşüňiz ýaly. Sizin ýazan hatyňyz gomy. Aýtmalat. Bu videoda aýtjaklarym şulardan ibaret. Egerde bu video hakyndaky käbir soralarmy bar bolsa ýa bolmasa geçen videolardaky geçen tapaklamamyzdan käbir soralarymyz bar bolsa aşakdaky tefsirler kısmına ýazyp berýärsiňiz ýa bolmasa açyklama kısmına öz mail adresimizni goýar. Şo ýerden biz bilen kontakt edip bilersiňiz. Indiki videoda görüşýänçe hoş sag bolun.